Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Hytaý Türkmenistandan gaz importynyň möçürini artdyryp ony ýylda 65 milliard kubometr ýetirmek isleýär diýilip media maglumatlarynda habar berilýär. Häzirki wagtda Türkmenistan Hytaýa ýylda 40 milliard kubometr çemeti gaz aktarýar. Iki ýurdun özara gaz sowdasy 2009-njy ýylda ýeşe gerilen uzunlygy 1800 kilometrden gowrak Türkmenistan Hytaý gaz geçiricisi arkaly amal açyrylýar. Hytaýyň türkmen gazynyň importyny artdyrmak baradaky planlarynyň başa barmagy üçin şuňky nähili mümkinçilikler bar. Bu barada dünýäniň tebii gazatly Ýewropaly näşriň baş bilermeni John Roberts bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Jynap Roberts, Hytaýyň Türkmenistandan 65 milliard kubometr gazy satyn almak isleýänligi aýdylýar. Bu türkmen gazynyň bir xeridara satylmagy boýunça rekordly bir mukdar bolup biler şeýlemi? There are two important things that are coming up at the moment. The first is that on the Türkmenistanyň Hytaýa 2020-njy ýyla çenli ýa-da biraz giýjirek ýylda 65 milliard kubmetr gaz aktarmagy mümkinçiligi bar. Munyň üçin bir näçe mümkinçilik bar. Birinciden Hytaýyň CNPC kompaniýasynyň öňümi paýlaşmak boýunça şertnamasy bar. Şeýle hem onuň gaz öňümçilik hem gazy Hytaýa eksport etmek üçin hukugy bar. Emma has möhümi bu şirketiň galkynyş gaz ýatagynyň öňümçiligi gatnaşmagy hukugy bar. Başgaça aýdylanda Hytaý kompaniýalary Türkmenistanyň ägirt ulmeşörli gaz öňümçiligine düýpli gatnaşýarlar. Bu gaz bolsa göni Hytaýa eksport edilip biliner. İş ýüzünde Hytaý türkmen gazynyň esasy xeridary bolup galýar. Sebäbi häzir Irana satylýan gazyň möçberi ören uçupsuz bolup, ýylda 4-5 milliard kubmetrden geçmeýär. Türkmenistanyň Orsiýet bilen gaz sowdasy hem ýatyrly. Orsiýet türkmen gazyny mundan beýlek satyn almak islemeýändigini geçen ýylyň aýagyny açyk duýdurdy. Turkmenistan to export as much as 65 BCM. 65 milliard kubometr ägir tuly mukdarly gaz. Hem ýurdun häzirki gaz öňümçiligi hem de bar bolan gaz geçirjileri nokta nazaryndan şonça gaz aktarmak näme derejede mümkin? The original plans anticipated that the 65 BCM target would not be reached. Başdaky plana görä CNPC 2020-njy ýyla çenli agdalan mukdardaky gazy satyn almagy göz öňünde tutmandy. Şeýle mukdarda gazy eksport etmek üçin Türkmenistanyň galkynyş gaz ýatagyny özleşdirmegi göz öňünde tutulupdy. Bu gaz ýatagynyň näme derejede üstünlükli özleşdirilýänligi bize ma'lum däl. Emma bildirilmeli mesele Türkmenistanyň geçen ýylda gündegor günwatar içerki gaz geçirjegini gurup Hytaýa gaz eksportyny arttyrmak boýunça goşmaçy mümkinçilige eýe boldy. Ýurdun hazardaky gaz ýataklaryny gurýer gaz ýataklary bilen baglanyşdyrýan bu gaz geçiriji Hazar deňizindäki gaz serişdeleriniň hem Hytaýa aktarylmagyna ýol açýar. It is being produced in the Caspian to be shipped all the way to China. Bu teoriýa emma iş ýüzünde nähili mümkinçilikler bar. My own view is that I think initially at least Meniň öz garaýşyma görä Türkmenistan gaz eksportyny merkezi gaz ýataklarynyň galkynışdan we Hytaý şirketleriniň özleşdirýän gaz ýataklarynyň üpçün etmäge synanyşýar. Hytaý üçin gaz çeşmesi ýokmunny şol ýataklary ünsi gönükdirer. They will focus on those fields as a source of gas for China. Dünýäniň tebii gazatly Ýewropaly näşriň baş bilermeni John Roberts bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Adatly isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munyň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmeyi ýatdan çykarmaň. Adatly SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Gepleyer Adatlyk radiosu ýa-da habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Türkmenistanda paxta ýygyny mövsümi başlandy.
Bu owakyjylyk kampaniýasyna ozalky ýyllarda bolşaly döwlet edaralarynyň işgärleriniň hem çekilýänligi habar berilýär. Paxtygymyň libapda alınıp barylşy barada habarçymyz Röşen Çaryýewiň berjek maglumatlaryny dinlädi. Habarçymyz bilen kärdeşim Sähra söhbetdeşlik geçirdi. Şu bir hepden beri şu geçen bazı günün başlap buna wagtda büdjet edaralarynyň işgärlerini paxta çekip başladylar. Şol paxta 6-njy bazar günleri gidýärler. Büdjet edaralary diýilende bu medisini işgärleri, muallimler şeýlede beýleki hökümete değişli ähli edaralar şol paxta ýygyna çekilýär. Röşen inne büdjetden aýlyk alýan işgärler sagat näçede we nirelere alınıp gidilýär esasanam? Umuman almanda bu gidilýän ýerine bagly. Meselem uzagrak bolsa bular Irak çykmaly bolýarlar. Eger ýakynrak ýerde bolsa onda biraz gizragam çykýan wagtlar bolýar. Meselem häzir kwatda Türkmenawadyň bol ýerinde bolsa meselem sagat 7-lere 8-lere çykýarlar. Meselem Türkmenawaddan 100 kilometr uzagrakdan Elgara Kowlet çalynyň töwerinde bolsa onda daňdan sagat 6-lara çykyp gidýän halatlarym bolýar. Paxtaýymy adatça şol ýan sagat 6-lara çyldy dowam edýär. Röşen inne bilşime görä mejburi gatnaşmaly işgärleriň ählisi şeýlemi? Hawa. Häzirki wagtda edara başlyklaryna barşylykly bir zat aýdýan bir edip men özüme pikir etjekler. Men onu ýaly istemekde. Şolar meni aýdany häzirki wagtda bir işgär üçin bir kanuny bolup görünýär. Şol täýäpden hem özü paxta gitmeýän bolsa, onda adamlar hukman ýalyda adam tutmaly bolýar hakyna. Häzirki wagtda şol bir günlük haky 10 manat diýdiler-de. Adam tutan adamga 10 manat tölemeli we bir tarapdan teresen bu işte adamlar üçün goşmaça kazanç mümkünçülüğü bolup durýar da. Häzirki wagtda işgärleriň ýerine gitmekçi bolup islew bildirýänlere mazda onlar maşgalasy bilen gidýän halatlar bolýar. Şol paxtaýymana biraz kazanç etmeli. Röşen inne bu adaty döwlet işgärleri bu barada näme pikirde? Bu olary nähil täsir etdirýär? Bu adaty döwlet işgärleri üçin bu elbetde birazcık kynrak bolýar. Hatta o diýen bir howasly gitmekçi däl-de olar. Başlyklaryň bu watlary düşünip beýle bolýan bolsa da ýerine bir adam tutdyp, onu şol öz hastasyna adam tutýarlar da ýerine. Röşen hepdäniň 6-njy günleri, şenbe günleri hem işgärleri şu çäre gatnaşmaly bolýarlar diýdiň. Indi bilşime görä Türkmenistanda 6-njy güni hem adaty iş güni. Şeýle bolanda bu ýagdaý döwlet edara kärhanalarynyň işine bir haýsy bolsa bökdünçlik döredýärmi? Indi kaýlarda bu paxta köpelsen tirakdan ýygmaly bolýar. Şol täýäpden hem büdjet edaralaryň ýa-ni geçirek şu transport ýaly vizitlerindeki işleyen adamlar hukman ýa-da gündelik şol paxta çekilýär. Ýa-da meselem şol çekilen adamlaryň ýerine meselem paxta çekilen soň büdjet edaralarynda bir adam 2-3 adamyň işini etmeli bolýar. Ýa-ni paxta edenleriň işini etmeli bolýar. Şonuň ýaly biraz kynçylyklar döreýär bu dökdünçlik bolýar. Röşen işgärleriň paxta çekilmegi bilen baglanyşykly geçen ýylkydan tapawutly bir ýagdaý gözeýilýärmi? Şol bir dağdan meselem köprak adam çykdy we maşyn sany ýa-ni alyp gidýän awtobus sany köprak bolsa, şol paxta ýerine barýança olary ýa-ni ýol görüşçülük gullugynyň edaralary, şeýle tip kömek edaralary şolar bilen ýanynda iddia we käwir edaralaryň şol paxta meýdanynda ýürüýte ýa-ni tip şinlarym durýanşynda şol bir bulaýan ýagdaýynda nişan ýalyp bir wagtlar çykdy derot kömek ederýärler diýip aýdylýar. Dünýälik maglumatlary bolşy. Habarçymyz Röşen Çaryýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeliginde dowam etdirýäris.
Aşgabatyň bir wagty bir näçe etrapçasynda bir günüň dowamında agyz suwy bolmady. Parahat 1, 2, 3, 4 we 7 etrapçalarynda 22 awgustda erden akşamaçynly köp gatly ýaşaýyş çağlarda suwuň bolmanlygyny yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Bu ýagdaýyň jekmejekleri barada Kerdeşim Tehranyň Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçiren söhbetdeşligini dinläýälim. Bilen Parahat 7 etrapçamyzda 1 saat 9'un yarlarında su kesildi dün. Ondan soň şu su kesilende barada ýa-ni Parahat 1, 2, 3, 4 kiçi etrapçalardan maglumatlar aldım. Şu ýagdaýlaryň etrapçalarda dün uzaklygyň su bolmady. Şunem ýerden näri şu su kesikligine dur. Yeni de ýerden kesildi. Öten alsam berdiler. Bizim 7 kiçi etrapçamda akşam saat 6'da urak berdiler öýlen. Böyle ki Parahat 1, 2, 3, 4 kiçi etrapçalarına akşam saat 8'de urak su berilipdir. Bugün hemen ýerden näri kesik şu wagt bolup, şu saat 17:00'da urak şu wagt bolup bizde su ýok. Sultan aýdyn, muň sebäbini su idarasynyň resmiýleri näme bilen düşündirýärler? Tehran şu öý upravleniýasyna zaňyda aldyr bilmedim. Hemýeşe şu telefon ranet bolupdyr. Telefon alan oklar. Ondan soň su idarasyna ýankyba kanala dün zaňadanymda akşam saat 9'dan bäri su bolmaz. Turba täzelenýär diýip jogap berýärler. Ondan soň su kesiljek de barada hiç bir bildirişem berilen ok. Ona şu öý upravleniýalar aýlanyp şu zaýlaryň partiýalaryna da bir bildiriş asylaýjak ýalyk. Näçeden näçe bolmajak da, haçan bolmajak da barada şu bildirişler berilen ok. Halkdyň su kesilen wagty bilip galýar. Onuň bir şuna ätiýaçlyk bir bargabynyň doldurup ýetsen ok halk. Şu susuzlukdan ýaman kösenip uzaklygyň garaşyp oturýarlar. Entäýem berýärler, ýeger giýse de berilmese onda nähilek boljagyny bilemok. Sultan aýdyn, bu ýagdaý şu ýaşaýjylaryň ençeme saatlap susuz galmagy ilaty nähil täsir ýetirdi we ýetirýär? Köp kynçylyklar döretýär şahra. Esasanam şu köp sagaly masgalalarda, ýaş sagaly masgalalarda, onuň soň häzir näçe Tomus mevsimi, toy sataka da köp edilýär türkmenlerde. Şu toy mevsimi diýen ýalda şu edadan toylar Tomus aýlaryna niýetlenilýär. Şularda ýaşaýjylara gaty köp kynçylyklar döretýär islendik masgala. Şu turbalarda hapalar ýygnalýar diýär, gerekçe su aktyrylmandan soň şol turbalarda hapalar gatap akşam su berilenden soň bolsa, her hilek ýagdaýlar ýüze çykyp turbalaryň ýarlyan ýerleri, ýerdemellere, ýarym ýerdemellere suwlaryň gitýän ýerleri köp diýip, näde şeýle maglumatlar aldım. Şu Parahat 4 kiçi etrapçasynyň ýarym ýerdemellerinde ýerleşýän kiçik kärhanalar bar. Şolaryň köpüsine bir näçe ýerde şol turbalar ýarylyp, ýa bolmasa ýokarky etazlarda bir helek şol suwuň akmaýarlygy sebäpli soň birden suw berilýär, suwum ýok hapalarym dıkylyp gidibilen ok diýär. Şeýle ýagdaýlar bilen şu ýerdemellere suw gidip kiçi kärhanalara ulubyan ýeten ýerleriniň bardygy barada maglumatlar bar. Onuň şu wada kanala ýa-ni suw arasalamak üçin taýranda diýär, ýetişip bolan ok şu hemme ýerde şu lagym turbalarynyň hemme ýerinde şuňalyk awariýa ýagdaýlar kän, dıkylyp ýarlan ýerler köp ýetişip bilen zok ýetişen wagtymyz baras diýip jogap berýär. Oňa selam birden ýeri hapa suw raýalýar diýip şeýle maglumatlar bar. Kerdeşim Tehranyň Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Aşgabatyň hususy içerisindäki dukanlarynda çilimiň bahasy öňküsinden 3 hisse gymmatlap 35 manada çenli ýokurlandy. Mundan 2 ay çemes ozal Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki dukanlarynda temmäki önümleriniň satuwy doly ýatyrylypdy. Çilime garşy göreşi döwlet derejesinde wagt edýän Türkmenistanda şunlar çilim sowdasy bilen bagly ýagdaýlar barada Kerdeşim Tehranyň berjek maglumatyny dinläýälim. Aşgabatyň hususy eýçilikdäki dukanlarynda gidlin ýollar bilen satylýan temmäki önümleriniň bahasy öňküsinden 3 hisse gymmatlady. Bu gymmatlama Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki dukanlarynda temmäki önümleriniň ähli görnüşleriniň satuwdan aýrylmagynyň ýa-da gabat geldi. Mundan 2 ay çemesi ozal Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki dukanlarynda bir utuçylymyň bahasy ortaça 10-11 manada durýan bolsa, häzirki wagt ol hususy eýçilikdäki dukanlarda gidlin ýollar arkaly 30-35 manada satylýar.
Ma'lum bolşaly 21-nji iýunda Türkmenistanda Saglygy saklaýyş we Derman Senaty ministrliginiň işgärleriniň güni bellenip geçirildi. Şondan 2 gün soň Aşgabatdaky, şol sanda vilayetlerdaky döwlet dukanlarynda çilimiň görnüşleri barha azalyp, bir näçe gün soň olaryň satywy doly ýatyryly. Ýatladyp geçsek, Türkmenistanda temmäki önümleriniň sowdasyny resmi ýagdaýda diňe döwletiň eýçiligindäki dukanlar amal aşyryp bilýär. Muňa garamazdan hususy eýçilikdäki dukanlarda da temmäki önümleriniň satywy gidlin ýollar arkaly dowam edýär we soňky hepdelerde bu hereket barha güýçlenýär. Döwlete değişli bolmady, hususy dukanlarda 2 ay ozal 10 manatdan satylýan bir utuçlygyň bahasy iýul aýynyň ortalaryna 2 hisse gymmatlap 20-25 manat bolan bolsa, şu gün ol 32 manat deň. Aşgabatyň hususy eýçilikdäki dukanlaryna çilimiň haýsy usullar bilen ýa-da nähil we kimler tarapyndan getirilýäni barada Azatlyk radiosuna maglumat almak başartmady. Emma bu ýagdaý we çilimiň sowdasyna garşy girdilen çäklendirmeler käbir çilimkeşleriň arasynda närazylyklaryň döremeğine sebäp bolýar. Olaryň käbirleri indi çilim üçin edýän aýlyk çyktajylaryny 3 hisse köpeltmeli bolýandygyny aýdýarlar. Çilime garşy göreş döwlet derejesinde güýçlendirilýär. Indi 2 ay bäri çilim resmi derejede satylmaýar. Biz bolsa çilim ýönküsünden 3 hisse gymmada satyn almaly bolýarys. Döwlet çilimi ýok etjek diýär. Ýöne onu ulanýanlara medisina kömegini berjek hiç hili şert döredilmeýär. Bu sosial problema ýurulýar. Diýip Aşgabatly 30 ýaşlarynaky mergen aýdýar. Çilimiň satuwdan aýrylmagynyň sebäpleri, bu çäklendirmäniň haçana çenli dowam etjekdir ýa-da çilimiň gaýtadan satylyp satylmajakdygy barada Türkmenistanyň resmi metbuatynda halk köpçüligine hiç hili maglumat berilmeýär. Türkmenistanda daşary ýurtlardan temmäki önümlerini getirmäge ruhsat berilen Sowda we Daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginiň bir näçe jogapkär işgäriniň aýtmagyna görä, ýurtda temmäki önümleriniň mukdaryny azaltmak barada berilen ýürite görkezme bar. Şol sebäpli ýurtda çilimiň satywyny barha azaltmak göz tutulýar. Ýöne olaryň sözlerine görä çilimiň gaýtadan haçan satylyp başlanjakdy barada hiç hili maglumat ýok. Şu ýylyň mart aýynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýürite karary gol çekip, ýurda temmäki önümlerini getirmeň we satmaň ähli ygtyýarlygyny diňe Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berdi. Bu karar kabul edilmeden 3 ay çemesi ozal Aşgabatyň hususy eýçilikdäki dukanlarynyň tekçelerinden çilimiň satywy doly aýrylypdy. Mundan öň ýagny 2011-nji ýylyň maýynda Türkmenistan bütün dünýä saglyk guramasynyň temmäki garşy göreşmeň çarçuwaly konwensiýasyna goşulaly bäri ýurtda temmäki önümleriň sany göz örteli azalyp, olaryň bahalary hem telim etse ýokurlandy. Kardeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz, hormatly radio dinleýijiler. Gepleşiklerimizde gozalýan meseleler barada maglumat, pikir paýlaşmak isleseňiz, azathabar.com websaýtymyzda şeýle Azatlyk radiosynyň Facebook, Wkontakte sosial ulgamlaryndaky tahypalaryna siýahat ediň we tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyzda Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon we elektron poçta arkaly habarlaşyp bolýar. Azatlygyň e-mail adresi metbuat belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz doly gizlilikde saklanır. Metbuat belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganystanyň Türkmenistan bilen serhetdeş Demirgazyk vilayetlerinde hökümet güýçleriniň hem ýaragly toparlaryň arasynda güýçli söwüşleriň alınıp barylýanlygy barada ýene maglumat gowuşdy. Şu günler Sarıpul vilayetiniň käbir etraplarynda howpsuzlyk ýagdaýyň yaramazlaşanlygy aýdylýar. Owganystandaky habarçymyz Şamerdan Gulumradynyň berjek maglumatlaryny dinleýäli. Demirgazyk Awganystanyň Serpul vilayetiniň Sençarek atly etrabyna jeňçiler hüjum etdi. Etrabyň strategik taýdan möhüm sebäpleri jeňçileriň eline geçdi.
Etrapdan Awgan güýçleri ýygyna çekilipdir. Jeňçilere garşy yerli ýaraglylar göreş alyp barýar. Olara döwlet tarapyndan ok ýaragy we harby enjam kömek bolmaýar diýip yerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Serpil welaýatynyň häkimi Muhammed Zahir Wagtatyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Neyrahay komekire ki maz merkezi Serpil rawon karda bu diýen ferana jang başyda jary. Tençarek etrabyna jeňçiler dört tarapdan hüjum edipdir. Uruşda Awgan güýçlerine de ziýan etipdir. 40 golay hüjumçy öldürilipdir. Tençarek etrabyna kömekçi güýç ugruldy. Etrapda söwüş dowam edýär. Hopsuzlyk şertleri dartgylygynda galýar diýip häkim belledi. Welaýatyň mescidi Sev Güzer we Topxana atly regiony jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Seyyat Sozmagala Guspendi atly etraplaryň owalarynda hem jeňçiler ýerleşipdir. Serpil welaýatynyň merkezine de jeňçiler we hemsalýar diýip yerli ilat aýdýar. Serpil welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygynyň ornmasary Muhammed Nurrahmanyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça şu ýagdaýdan Serpil welaýatynyň halky has jebir çekýär. Serpil welaýatynyň Koçwa Güzer şu tumanlarda qurolli taliblar tomonidan davlat muxoliflari tasarrufiga qaror topgan va vaziyat amniyati yaxshi emas. Nigaronli mardum sarpillarning wujudiga topilgan. Welaýatyň Koýstanat atly etrapda merkezi adyly jeňçilerim ýerleşipdir. Etrapda durly ekstremist toparlaryň ýaraglarynyň hereket edýändigini deputat Muhammed Nurrahmany bildirdi. Gruplar urga bor, uluswari Koýstanat ki bir ýyldan buyon muhalifin davlatı qo'liga sukut qilgan va faoliyat qiladilar va u nuqtani qo'lga keltirishlari bilan 70% ulusvali so'z maqolamizda ham bular tasarrufiga olgan va bir nuqta strategik va muhim nuqtalardan hisoblanadi. Dushman ularga hokimiyat topgan va u nuqtalarni qo'lga keltirgan. Serpil welaýatynyň 7 etrapy bar. Jeňçiler Serpil Jowzan şaýolunda hopabandyryar. Ýol ugrunda bomba ýerleşdirýär. Şembe günem ýolda jeňçiler mina ýerleşdiripdir. Welaýatda howpsuzlyk şertleri agyr. Ýollagçylary da jeňçiler we hemsalýar. Bu ýagdaýdan asuda ilat köp gynaq çekýär diýip deputat aýtdy. Serpil şuburgandy ýol waziýaty we tajdidot amniyati kamran o'sha joy pazir edi, mushkulot vujudi bor edi. Marbutot Serpil burada o noktalarga kecha tarafdan maynoy remotu qo'yadilar. Shanba kuni ham bizlar shohid edik 2 mayında Serpil Şuburgan ýolida Saydobod we Taxta deb biz nuqtani otamiz o'sha ýollarda qo'ygan. Şaýmerdan Gulumrady Kabuldan Azatlyk radiosu. Awganistandaky habarçymyzyň maglumatyny dinlediňiz. Häzirde ýene bildirişmi eşdirýäris. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçen ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.